Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş saparyna bolýan hormatly prezidentimiz soňra Kuweyt döwletiniň mirasçy şahzadasy Şeyh Sabah Al-Khalid Al-Sabah bilen duşdy. Tehditler iki tarapdan gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we olary ösdürmegiň geljekki ugrulary barada pikirleşmäge dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirip, bugünkü duşuşyň netijeleriniň ýödara bähweti hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge ýardam berjekdigini anan bildirdiler. Kuweyt döwletiniň mirasçy şahzadasy burzatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimizi Birleşen Milletler Guramasynyň diňde çykargasy bolmadyk üst barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň awazada üstünlükli geçirilmegi bilen gutlady. Hemde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymda mehirli salamyny ýetirmegi haýyş etdi. Döwletdaşlarymyz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Kuweyt döwleti bilen diň hukuk gatnaşyklary we öýdary hormat goýmagy esaslanýan hyzmatdaşlygy ösdürmäge uly ähmiýet berýänini bellädi. Hemde Gahrman Arkadagymyň mirasçy şahzada Şeyh Sabah Al-Khalid Al-Sabah'a mehirli salamyny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Tehditler tiýady diplomatik, sowda ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda iki tarapdan gatnaşyklary giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellädiler. Tehditler ýalňyz energetika, uly we aragatnaşyk ulgamlaryny iki tarapdan hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin geljekil ugurlaryň hataryny bellädiler. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Kuweyt döwletiniň mirasçy şahzadasy döwletary gatnaşyklarynyň iki ýurduň doganlyk halklarynyň bähwetini ugurlaryň giň gerim boýunça mundan meýlekde ösdüriljekdigine anan bildirip, birik-birige iň gowy arzularyny beýan etdiler.